Aşgabatyň häkimliginiň buyrugy bilen paýtagtda täze ýyla düş möhsümi başlanýar. Azatlyň habarçylary jaýlara ýylylygyň berilmeginiň wagtyndan biraz öň edilmeginiň howanyň sowamagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Hünärmenler bolsa ýyla düş ulgamynyň taýyn däldigini we jaýlarda ýylylygyň kesilip durmagyna sebäp bolan tehnik ýa-da täzeden başlanmagyndan aladalanýanlygyny ma'lum etdiler. Şol Aşgabatyň häkimligi şäher binalaryna ýylylygy bermegi 6 oktýabrda buýrupdyr. Adatça bu biraz soňrak 10-njy 15-nji oktyabr aralygynda bolup geçer. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan hünärmenler paýtagtyň ýyla düş ulgamynyň işlemäge taýyn däldigini aýdýarlar we kynçylyklary aňyrçak derejede agyr diýip atlandyrýarlar. Tutuş ulgam taýynnäl, tomusy hiç ýyly taýynlyk görülmedi. Turbular eleme deşik, gyzgyn tuwy yer astyna geçirýän turbular könöldi. Ýyly düş möhsüminde turbular hemme ýerde ýarylýar we ýeriň asfaltyň üstüne buw götürilýär. Suw gyzdyrýan gurallarda basyş alýar we köplenç ýarylýar. Diýip Aşgabatly Çeşme aýtdy. Onun sözlerine göre suw ýyladýan kaçol gurallary aratsalanmandyr we möhsüme taýynlanmandyr. Soňky ýyllarda umumy ýylada şulgamynda ulanylýan suw gyzdyrýan uly gurallar keçiräkler bilen çalyşypdyr. Olaryň ýarylýan halatlary bolýar. Bu gurallaryň yerleşýän kaçelini jaýlarynda döreýän näçaglyklar hem jaýlara barýan ýylylygyň öçmegine sebäp bolýar. Gazyň hapalygy we durnuksuz elektrik üpsünçiligi olaryň ýygyderli partlamagyna we beýleki kemçilikleriň döremegine sebäp bolýar. Aşgabatyň jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň sözlerine görä, ýylada şulgamyndaky problemalaryň birnäçe sebäbi bar we olar maddi tehnik üpsünçiligiň kemçiliklerinden başga da hünärmenleriň ýokdugy, işgärleriň güýjüniň talaba laýyk ulanylmazlygy bilen baglanşykly. 6 oktýabrda Azatlyk bilen ady agzalmazlyk şertlerde gürleşen bir çeşme ähli işgärler tükeniksiz ýogurlara çekilip işden galýarlar. Şu günem ýogur boldy diýdi. Mundan başga da tehnikleriň köpüsi aratsaçylyk işlerinde işledilip öz wezipelerini berja edip bilmeýärler. Hünärmenler diňe 5-6 aýlyk möhsümde işleýärler. Ätýaşlyk şaýlary ýok, ýokary hili awatlaýyş işlerini ýerine ýetirmek mümkin däl. Hünärmenleriň sözlerine görä zerur howpsuzlyk çäreleri hem berja edilmeýär. Bu ýagdaýa uly täsir ýetirýär. Aşgabatdaky jaýlara ýylylygyň biraz ýer berilip başlamagy şol howanyň tiz sowap başlamagy bilen baglanşykly. Habarçylar howanyň birden sowan aýdýarlar. Türkmenistanda onlar ýyl bäri ýylylyk problemasy saklanyp galýar. Büdjetiň uly bölegini sosial pudaga sarp edýänligini aýdan hökümet döwlet puluny gymmat bahaly binalary ýa-diýerlikleri we dabaralar üçin diýethalary urmak üçin sarp etmegini dowam etdirýär. Bu aralykda paýtagtda we sebetlerde köp ýaşaýyş jaýlarynda ýyla düş ulgamy işlemeýär we hatda munyň üçin batareýalar göz öňünde tutulmaýar. Munga garamazdan ýyla düş üçin tölegleri kommunal hyzmatlar üçin töleglere goşulýar. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanda kommunal hyzmatlaryň bahasy 67 ýokurlandy. Ýurt boýunça öý hojalyk hyzmatlary üçin bergili maşgalalar gazdan, elektrik togundan we suwdan kesilýär. Ýylylygyň ýygyderli kesilmegi bilen birlikde suw we gaz üpsünçiliginde tehnik meseleler hem ýüze çykýar. Ýyrat uzak wagtlap elektriksiz we agyz suwsuz galýar. Türkmenistan sebetdäki iň uly elektrik we gaz eksportörüdir. Şeýle-de elektrik energiýasy üçin bazaryny giňeltmegini dowam etdirýär. Awgust aýynda gelden şertnama laýyklykda Türkmenistan awgustdan şu ýylyň aýagyny çenli Kyrgyzstana 502 million goly kilowat saat elektrik energiýasyny berer. TASS agentliginiň habaryna görä Türkmen elektrik energiýasynyň esasy satyn alyjylarynyň biri bolan Owganistanyň Türkmenistan tarapyndan berilen elektrik energiýasy üçin bergisi ýam $5,1 million ýetipdir.